Azatlygyň habaryndan soň Berdimuhammedow ekin meýdanlaryny suw bilen üpçün etmegi tapşyrdy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 19 awgustda video aragatnaşyk arkaly geçiren iş maslahatyny ýokary derejeli oba hojalyk resmiýetlerine ýurdun ekin meýdanlaryny degişli derejede suw bilen üpçün etmegi tapşyrdy. Prezident suw hojalygy baradaky döwlet komitetiniň başlygy Anna geldi Ýazmyradowa ýüzlenip ekin meýdanlaryny degişli derejede suw bilen üpçün etmek boýunça çäre görmegi tapşyrdy. Berdimuhammedowyň oba hojalyk resmiýetlerine ekin meýdanlarynyň suw üpçünçiligi boýunça çäre görmegi tapşyrmagy Azatlyk radiosynyň ýurdun regionlarynaky gowuçy meýdanlarynyň suw ýetmezçiligi barada ýergiderli beren habarlarynyň ýygyanyna gabat geldi. Prezidentiň ekin meýdanlarynyň suw üpçünçiligini hadaly ýola goýmak boýunça resmiýetlere beren tapşyrygyndan 3 gün odal 16 awgustda Daşowly kärenetçiler Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysyna gowuçy meýdanlaryny suwurmak üçin özleriniň suw ýetmezçiliginden kötenýänliklerini aýtdylar. Bu barada Azatlyk radiosy destine habar berdi. 17 awgustda Azatlyk radiosynyň Mar welaýatyna habarçysy regiony eklen gowuçylaryň köpçülikleýin gunçasyny döküp başlandygy barada video maglumat uratdy. 8 awgustda Azatlyk radiosynyň gizlenlik şertlerine çykyş edýän habarçysy Günorta Unnur Türkmenistanyň ýerdäki pes gowuçy meýdanlaryna düşürilen ýene bir videony Azatlyk uratdy. Videoda seýrek gowuçyly ekin meýdanlaryny görmek bolýar. Mar welaýatynyň Sakarçagy etrawynyň kärenetçi daýhanlary Azatlyk radiosynyň ýerli çeşmesi bilen gurrundeşlikde özleriniň gowuça ýydyk etmekde suw tehnika we dökün ýetmezçiliginden ejir çekýänliklerini habar berdiler. Şonun bir hepde ozal 30 ýylda Azatlyk radiosynyň Günnäwür Türkmenistana habarçysy Lewap welaýatynyň ençeme paýtaçy kärenetçilerine salgylanyp olaryň suw we tehnika ýetmezçiliginden şikayet edýänliklerini habar berdi. 22-nji ýylda Azatlyk radiosynyň Mardaky habarçylarynyň biri welaýatyň tas ähli etraplaryny we daýhan birleşiklerini kärenetçi daýhanlaryň gowuçy eken meýdanlaryny ekiş suwuny tutmak işlerini öz wagtyny amala aşyrmakda durly kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýanlygyny, olaryň hepdelep gije günni ekin meýdanlarynyň üstüne durýanlygyny gurrun berdi. 19 awgustda geçiren iş maslahatyny prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun çägine bar bolan suw howdanlaryny we beýleki suw deskalaryny şol sana dağ içindäki suw ýygnanan ýerlerde şeýle hem altyn asyr türkmen köylüne suw gorlarynyň bardygyny, ekerançylyk meýdanlarynyň suw bilen üpçünçiligini ýergiderli gowulandyrmak maksady bilen dürli çärelerin görülýändigini aýdypdyr. Türkmenistanda ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurdun Daşowly welaýatynda okuw geyimlerini we esbaplaryny köne haritlaryň satylýan bazaryndan satyn alýan raýatlaryň barha köp göze ilýändigini Azatlyk radiosynyň bu regiondaky habarçylarynyň biri habar berýär. Howpsuzlyk aladalary sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy bu ýagdaýa ýyl arasynda Utul bazar diýilip adlandyrylýan köne egin eşik satylýan bazardaky gyzgalaňly sowdanyň şaýatlyk edýändigini aýdýar. Mundan ozalky ýyllarda bu bazarda ýek tük adamy görse bolýardy. Häzirki wagt bu bazar adamdan dolu diýsek de boljak. Bu ýerdäki enatalaryň köpüsi 2-3 çagaly eli ýoka maşgalalardyr. Olaryň uly bazarlardaky mektep geyimlerini almaga maddi güýji ýetmeýär. Meniň söhbetdeş bolan enatalaryň ençemesi özleriniň aýlygynyň günnelik azyk zerurlyklaryny zordan ýetýändigini aýdyp, çagalaryny köpçülükden kem etmejek bolup, olara Utul bazardan öň geýlen geyimleri satyn alýandyklaryny aýtdylar diýip, çagasynyň elinden tutup bazarda aýlanyp ýören enatalaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy 20 awgustda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu bazarda öň guruply maşallaryň çagalary tarapyndan geýlen okuw geyimleri we esbaplary satylýar. Bu okuw geyimleri we esbaplary täze haritlardan ortaça 3-4 esse arzan narhdan bahalanýar. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki Altyn asyr telekanaly ýurdun ähli ýerlerinde gurulan mektep bazarlarynyň işläp başlamagynyň körpelerinde aýratyn şatlyk duýgularyny döredýändigini aýdyp, bu bazarlarda haritlary satyn alýan gow geýnüli enatalaryň we çagalaryň videosunu köpçülige ýetirdi. Bellemeli ýeri Türkmen telewizionynyň video şekillerinde bazarlarda sowdanyň işiniň gyzgalaňly dowam edýändigi aýdylsa-da, sowda dukanlarynyň we nokotlarynyň töwerek daşy gum guklyk ýaly bolup görünýär. Olerde diňe sanlyja enatany we çagany görse bolýar. Şeýle-de olaryň kameranyň öňünde özüni alyp barşlary bu sahnalaryň öňünden guramalaşdyrylyp taýýarlanan bolmagynyň ähtimaldygy barada pikir hem döredýär. Altyn asyr
telekanalynyň köpçülüge ýetiren bu video reportajy Aşgabatyň dukanlarynyň okuw giyimlerini alyjylara indi karz görnüşinde satyp başlandygy barada garaşsyz neşirde çykan habarlaryň ýa-da gabat geldi. Türkmenistanyň Kronikasy neşiriniň 15-nji iýulda çap eden habaryna görä, Sowda merkezleriniň işgärleri mektep üçin harytlary karz satyn almak boýunça bu täze mümkinçilik baradaky bildirişleri ýaşaýyş jaýlarynyň girelgelerinde asýarlar. Günnäger Türkmenistany häkimetler ilan tarasyny günwatar ýurtlaryna garşy wagdy işlerine dowam edýärler. Soňky wagtlarda Lewap welaýatyny Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň, Içeri işleri Ministrliginiň hemde häkimlikleriň ýerli edaralarynyň wekilleriniň gatnaşmagyny ilan tarasyny günwatar ýurtlaryna hususan Birleşen Ştatlaryna garşy wagdy işleri geçirilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň Lewaply habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertini 19-njy awgustda habar berdi. Şu wagtda çenli agdalyan wagdy işleri bilen bagly duşuşuklar Lewap welaýatynyň Halaç, Hojamaz şäherje we etraplaryna, Amderýa şäherçesine we Türkmenawaz şäherine geçirildi. Habarçynyň öwrünen maglumatlaryna görä güýç edaralarynyň hemde ýerli häkimlikleriň wekilleri ilan tarasyny geçirýän duşuşuklaryny günwatar ýurtlary şol sany Birleşen Ştatlary barada dostlukly bolmadyk ähňni hamala olary türkmen halkyna duşman hökmüni garalap wagdy işlerini geçirýärler. Habarçynyň häkimiýet wekillerini sitirlemegine görä, olar biziň döwletimize daş atýar diýip ýerli häkimlikleriň wekilleri ilan tarasyny geçirýän duşuşuklaryny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysynyň maglumatlarynyň ma'lum bolşuna görä, geçirilýän bu duşuşuklaryň barşyny häkimiýet wekilleri öz öňe sürýän argumentlerini delillendirmeýärler. Ýygnaklaryň mazmununy esasan Birleşen Ştatlary garalanýar diýip habarçy sözüne goşdy. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary awgust aýynyň başlaryndan bäri Türkmenistanyň hökümet wagtçylarynyň günwatar ýurtlaryna şol sany Birleşen Ştatlary garşy duşmançylykly wagdy işlerini geçirýänliklerini habar berip başlady. Finçilaryň aýtmagyna görä garaşy Türkmenistanyň syýasy we jemgyýetçilik giňişligine şu wagtda çenli asla diýen ýaly günwatara garşy retorika ulunulmany. Şol bir wagtyň özüne şeýle kampaniýalara wagt berilmegi ýylyň soňky 10 ýyllygyny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň saglyk ýagdaýy barada sosial mediada we rus tilli habar serişdelerine çykan myşmyşlaryň ýygyanyna gabat geldi.